Amerikada beçe kesel bolanda. Alright. Mister Shakira, ogluňyzy wagtynda getireniz ýagşy boldy. Bolmasa grip bolardy. Men derman ýazdym. Muny daň bilen bir gezek içsin, giçlik fast-fooddan soň bir gezek içsin. Iki güne Mister Jamesiň hiç zady hem kalmady. Thank you, thank you, Doctor John. Thank you too. Good luck. Çarjoda beçe kesel bolanda. Ýer çeken. Sen adam tek ýöre bilmseňmi, hä? Iki günüň bir güni kesel. Illeriň beçeleri adam tek ýörepler. Sen olardan kem ýeriň nime? Ili seniň tohumyň Bagdatdanmy ýa? Al ine bu plete çolan özüňem ine bu şapkyňam kelleňe giý. Hazir ataň aragyndan alyp saňa kompres edemen Ben nime düşündiňmi? spesialny kesel boldum Maňa ya. maňa maňa gep maňa gep gaýtarma hudaýsyz. Düşündiň? Adam bol bolsaň adam bol. Men saňa poslediň gezek predupredženiýe berip otyrman. Ýene bir gezek böküşip sowuk suw içesen men seniň gözüňi oýaman. Hazir ine bölermen ýodla pletke edip beremen düşündiň? Limonly çaý hem içesen ondan soň. Giçlik dedem işden gelsin görersiz. Zyňyrdanma maňa beter iýsen.